143-nji jelese sorag-jogap bölüminden. Taryhymyzda bu günde bolsa 1445-nji ýylyň altynjy aýynyň sekizinji güni, ýagny şähriwer aýyň sekizinji güni. Gamary ýylynda 1445-nji ýylyň safar aýynyň on ikilenji güni. Milady ýylynda 2023-nji ýylyň awgust aýynyň otuzynjy güni. Elhamdülillahi Rabbil alemin, wessalatu wessalamu ala seýýidina seýýidil enbiýai wel mursalin we ala alihi we sahbihi ejmain. Elhamdülillah musulman doganlarym, Allatagalaň towfygy bilen bu gijeki sorag-jogap bölümine elhamdülillah başladyk. Allah Tagaladan doga edeýliň, ýürek islegimiz şu bolsun ki, haýsy bir etýän taatymyzy, ybadatymyzy Rabbymyz Allah Tebarek we Teala kabul etsin we sürüne towfyk bersin biz şi alyp barýan dogry ýolumyzda sabyt gadam duraýly, kutahylarymyzy istigfar bilen, toba bilen, haýr-hasanat bilen inşallah Taala jobran edeýliň inşallah Taala. Bu gijäň awwalky soragy ki daşary ýurduň soragy. Bir musulman doganymyz şu soragy edipdir ki, Türkiýede bir adam Gabus atly adam men pygambaryň agtygy, ýagny pygambaryň tohumy diýjenden diýip eddaa eden şekil. Elbetde ol adam bu wagt dünýeden gidipdir. Ol adam öz diri wagtynda öz töweregindäki adamlary Şeýle-şeýle, haýsy bir hajatyňyz bolsa, kynçylygyňyz bolsa, meni çagyraň diýip aýtýan şekilli. Hudaý saklasyn, gaýypdan men siziň dadyňyzy ýetişjek, perýadyňyzy ýetişjek. Aýa şeýle bir adamyň hokmy näme bolar? Ol adamyň gomrahlygyna, şerigaty yslamyň öz düzgünine görä onuň tertipden çykanlygyna hiç bir şek ýok. Aýa şeýle bir adama tagut diýip bolarmy? Tagut diýip, haýsy bir şerigata ters zada diýilýär. Onsoň o-da şol şerigata ters bir adamlaň biri. Şu aýdylýan düzgün bilen şeýle bolsa, oňa şol tagut ady beter bir gelişýän adamlaň biri. Sorap soragynyň yzynda musulman dogan sorapdyr ki, onuň menzili bar, jamaaty bar, üýşmeleň bar diýipdir. Töweregindäki adamlar ol şupur duýgy berýär ki, Toba etjek bolsaň hetmin şoň ýanyna barmaly. Şoň ýanyna barmasaň toba edip bolmaýan şekilli diýip bir duýgyny millete öwredipdir diýýär. Dykgat ediň musulman doganlarym bolsa, haýsy bir adam toba etjek bolanda bir adamyň ýanyna baryp, şeýle men palan günä etdim, palan etdim, palan etdim, palan etdim diýip, şoň ýanyna baryp toba etmeli diýýän gürrüň, bir adamyň ýanyna baryp şu form suratynda öz eden günäleňi aýdyp toba etmeli diýilýän gürrüň bu kimiň tertibi? Bu mesihileň tertibi. Bu şo nesaralaň tertibi. Keşe öz paplarynyň ýanyna, keşişleriniň ýanyna, gyssisleriniň ýanyna baryp-da, suratynda bar ahy men palan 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 etdim, men toba etdim diýip-de şurada şoňa aýtmaklygyň özi külen yslam dinimiziň tertibine ters. Çünki musulmançylykda Rabbymyz Allah teberek we taala altynjy para Kuranyň şo taýda başda Hudaý Teala altynjy paraň baş jagynda la yuhibbullahul jehre bis-su'i minel kawli diýip telekeçiligi aşgär etmezligi aýtýar. Ýagny haýsy bir adam haýsy bir günä edipdir, haýsy bir ýalňyşlyga giripdir, şony hiç bir suratynda başdaky adamlaryň ýanynda aýtmaly däl, men palan günä etdim, palan etdim, şeýtdim diýip. Belki o Hudaý Tagalaň basyryp goýan günäsi, ony sen hem, her bir adam hem bolsa, şony musulman doganlam basyrmaklyk gerek ýagny. Onsoň beýle bir tertip aýtjak bolýanym, bu gaty bir ýalňyş. Musulman suratda toba etjek bolsak, özüň bilen Hudaýyň arasyndaky gürrüň musulman doganlam. Ýürekden eden işimize gynanyp, oturyp dabaraky Hudaýtagala ýalbaryp, öwrüläp etjekgä diýip Hudaýtagala bilen ähdi-peýman baglaşmaklyk. Goşa suratynda inänekem hakgun-nas bolsa, başga bir adamlaň hak-hukugy bolsa, ony-da hetmin ödemeklik gerek. Ýöne sada toba diýen bilen bolmaýar. Eger biz ýaly ahun-molla-da şu suratynda, haýsy bir suratynda bolsun, laýwda bolsun ýa Hudaýtagala, Bärköze hakykyda bolsun, ýalňyş fetwa beren bolsa, milletiň şu suratynda ýalňyşlyga mubtila bolmasyna sebäp bolan bolsa, günäkärçilige girmegine sebäp bolan bolsa, ol adamlarda hetmin şo ulamalarda millete şeýle-şeýle men palan ýerde ýalňyşdym, men öwrülim, siz-de öwrüliň diýip-de hökm etmekligi gerek. Gürrüň bermeklik gerek. Aýtjak bolýanym bolsa, toba edeňde, ýöne Hudaý Tagala eden günälerimize, eden ýalňyşlarymyza ýürekden gynanyp, oturyp ýalbaryp, Ýa Alla meni bagyşla diýmeklik bilen, bu diňe şu taýda tamam bolmaýar. Haçan? Eger hakkunnas boýnumyzda bolsa. Eger suratynda galat fetwa millete beripde, milletiň gümrah bolmasyna sebäp bolan bolsak, milletiň günäkärçilige düşmegine sebäp bolan bolsak, onda sen fakat tazyda toba diýen bolan musulman doganym, o zatlar bolmaýar diýen. Hop, indi bu taýdaky kommenti men baglajak bolýan. Görseň, etekde-de men bu taýda gürrüň berýän ki bir peýdalansyn diýip, Etekde bir ala batgy. Her kim sorag bolsa bu gapdaldan inşallah taala gelibersin inşallah taala bolar. Hop Nur däde. Jezakumullah we aleykümselam we rahmetullahi we berekatuh. Hop. Ýene-de bir soragyň biri. Haja giden adamyň, haja gitýärler Mekge. Mekge Medinä haja diýip gidilende, şol adam eger bergisi bar bolsa, bergisini bermäni haja gitmekligi dogrumy? Dogry däl. Şol näme diýip? Hakgonnas boýunda. Başga bir adam şondan narza. Töweregindäki daşlaryndaky adamlar algy algy algy-bergi derekli, haýsy bir ýagdaý derekli, kes hak-da bar o tarap bilen bolsun, şol suratynda bar ahym şoň narahatçylyk arada bolsa, algy-bergilik bolsa ýa şoňa meňzeş bar ahym ýürege degmeklik bolsa, zerur gerekli ki şol adamlar Töwir gitmezden öňçe näme etsin? Öz barahym işini saplap, arassalap-da, suratynda barahym bir hakyt bir Hudaý Tagalaň dergahyna, Rabbymyz Allah Tebaraka Taala bimesal zat, Käbe-i Mükerrem ýaň barypdyr suratynda, şo tapgyr barmaklyga lyýagat tapmaklyk gerek. Indi sorag şi, bir adam haja gidip diýe, bergisini diýe bermän gidipdir. Dogrymy, dogry dä? Dogrulajak bolsa näme etmeli? Bir, bergisini bermeli. Bergisini berip bilmeýärmi? Barma şol adamyň ýanyna, ýagdaý şeýle gardaş, Menem Mekgä barýan, şu bolmasa menden algyň-da bar, men şo berip bilmän gelemde berjek diýip suratynda şol adam bilen razylaşmaklyk gerek. Indi bir adam iki şu sorag ortapdyr, bu diýýär, haja-da gidipdir, Mekgä-de barypdyr, onam şo zady bir algyly adam-da, şo bergili adam ikisi bilemişlikde-de, şo dogrusynda o taýda-da söz beripdir diýýär, şeýle-şeýle, men hamana sen şu suratynda bergim-de bar ahym, men baramda berjek diýip, ýene-de öwrülip gelende asyl diýýär, sen tanymaýan ýaly hiç bir Bergisi ýok ýalak diýä, hiç gezip ýa diýä, şul adamyň halsy näme bolmaly musulman dogan, beýle bir adamlaň halsy gabul bolmaýa. Bir adamyň haj edende, hajynyň gabullygynyň alamaty näme diýä, şol adam öwrülip gelende öňküsinden düzelip urýa, namazy düzelýä, namaz jamaty düzelýä, suraty düzelýä, halal haram sygan saýgarmaklygy düzelýä, din diýante görmekligi düzelýä, şol adamyň mana hem hajynyň Kabullygyna delil diýýär. Onsoň şu taýdan bir adamdan iki haja gitmäkäle bergisi bar. Bergini indemäni gu Mekgä çykyp gidipdir. Ol adamdan hajy kabul bolmaýar musulman dogrudan. Hulasa haýsy bir suratynda berjek diýipdi baýrak sonra giden bolsa ýa o taýda söz beren bolsa sonra öwrüp gelip ýene bergisini bermese bula Hudaý Tagalaň hiç bir söýjek zady däl musulman dogrudan. Hop. Bu taýda görnüp duran bir sorag ýok. Köp musulman doganlarymyz bilmeýän ýalak bolýar niräk ýazmaklygyny. Ha, men bu tanyýan bolsam açdym bir göräýin sana sorag gelýärmi gelenakmy. Hop. Jazakumullah we aleykümesselam we rahmetullah. Bir göreýli bir tane sorag barmy? Bir tane görünüp duran sorag ýok. Gafurjan da gelipdir. Başy görüp durdy. Hop, dikkat edin onda. Ýene bir soragyň birisi. Bir dostumyň diýä, söwda etse diýä. Bir dostum mende söwda etip gelip diýä diýä. Ol asa haýsy bir sorun tijaret etýä. Maşyn alýandyr, motor alýandyr. Haýsy bir aluw-satuw işini edip gelip bilen adam bolsa, hawa. Men-de diýä pul pul goşup diýä, şondan diýä hakym alýan diýä. Ana şeýle bir zat dogrymy? Dykgat ediň musulman doganlarym, düýn-öňňin-de telegramda-da şol musulman dogan biri sorady. Men diýä falany diýä maşyn işleýä diýä, maşyn alyp satýa diýä-de. Ýa sorasyn sualy umumy edeýli, haýsy bir adam haýsy birisinde işleýän bolsun. Onsoň men şoňa pul berdim diýä. O-da aýda diýä bellije bir zady maňa berýä. Şu dogry musulman dogan, dogry däl musulman dogan. Bu tertip dogry däl. Bir tarap işläp berýär, sen-de pul berýärsiň. Hulasa ýa pul senden, iş ondan, ýa ikiňiz ortada barsaň pul çykarýarsyňyz. Muňa näme diýýär? Muzarabet diýilýär. Bunýalak işlerde näme? Peýda-zerer ortak bolmaly. Sen puluňy berýärsiň, o-da işleýär. Hulasa sen parh etme ýarsyny beripdirsiň, ýa barysyny beripdirsiň, ýa altydan ikisini beripdirsiň. Şu öz tämiňe görä, sen şu edilip duran işden baryň suratynda Hä, şondan peýda almaly bolsa, şoňa puly bermeli, näme işleýä? Seň puluňy nämä goşýa? Näme peýda görýä? Şo edilen peýdadan saňa peýda bermeli. Şu pul ber akanymyň gapdalyny suratynda bu aýda-da palança men saňa berjek diýmeklik dogry şo sud. Dogruça riba, dogruça persent diýerler şu, dogruça haram diýilýän zat şu musulman doganlar. Muny beýtmeklik aslan dogry däl ýagny puluňyzy beriň işletjek bolsaňyz, şu suratynda meňkini bir belli bir zada goşdy, nesýe berýändirsiň, nagt alýandyrsyň, näforma etýändirsiň, şondan näme peýda gelse, şo peýdadan saňa bermeli. Çebesa zerer-de bolsa bolamaly. Şo munda peýda zerer ortak bolýar musulman doganlarym. Onuň şo taýdan barahym halal haramy gaty saýgarmaklyk gerek. Şerigat ugurda bar Hudaý Tagala biziň depämizden daş ýagdyryp duranak, etjekmi etjekkämi diýip. Şerigat ugurda Hudaý Tagala bize dünýede ejaza beripdir. I'malu ma şi'tum. Halan işiňi ediň diýipdir Hudaý Tagala. Halan işiňi ediberiň diýipdir. Innehu bima ta'maluna basir. Bişük Allah tebarek we siziň bolup duran ýagdaýyňy görüp dur diýýär. Ejaza beripdir ýöne razy däldir günäkärçilige zatlyga. Onsoň şu taýdan inşallah Tagala etýän işlerimizi şerigatymyzdan sorap durarys inşallah Tagala. Hop, soraglara baraýlyň. Näme eken? Bu tada musulman doganymyzyň biri bir sorag edipdir ki, gelen ýylyň üşürini aýa şil berseň bolýarmy? Dykgat ediň öze, bir bolýar zekat, bir bolýar üşür. Üşür diýenleri ýerden çykýan zada diýilýär. Şondan berilýär. Ýagny ýerden çykýan zada ber çykýan zadan berilýär. Şoňa üşür diýilýär. Arpadyr, bugdaýdyr, gawundyr, garpyzdyr, pomidordyr, haýsy bir zat bolsun. Ýerden çykýan zatdan şondan barasy bir zat berilýär, juz wajybatdan şoňa üşür diýilýär. Suwly bolsa, ýigrimden bir, suwsuz bolsa, ondan bir. Zekat diýerler näme? Zekat diýerler malyň gürrüňi, gyzylyň gürrüňi, kümşüň gürrüňi, mal-garaň gürrüňi, şo suratynda bar ahym, diýýär, nagt puluň gürrüňi. Onsoň, zekat puluň, hamana, gelen ýylyň zekatyny öwünden berseň bolýar. Emma üşür bermeli bolsa, şu ýer gögerip-de, ýap-ýaşyrlanmaklygy gerek, ondan bärde meň okap gören ýerimde, Munuň üşürini öwden bermek dogry däl musulman doganlar. Onsoň eger ehýanan beter bir tarapdaryň diliňe düşse, zat etse, oň ýol näme, ýol şu ki, sen şo bendäki gerek bolup dur, sende edafa ýagdaýyň ýok kömek etmeklige, şoňa sen näme et, garz ber. Bäş million, on million garz berersiň, ine kim inşallah sen diýse ýagyn ýagdyrar, ekiş gögerer, oň şo suratynda sen näme edersiň ýamaşjadan, şoňa üşürde üşüriňden On million berseň, o-da barahyň saňa şo garzyny şo suratynda saňa öwrüp bermeli bolar. Eger ehýanynda tarapdan haýsy bir üýtgeşiklik bolup, ýaňky garz diýip beripdir nan elinden şony öwrüp bermer diýen gorky-da bar bolsa, onda şo tarapa diýmeli ki, şeýle-şeýle gardaş, sen birini öz tarapyňa wekil tut, suratynda şo saňa bergisini öwrüp, şondan berip başlar. Düşündirip bildim dämi öde? Üşüri öwünden bermeklik bolmaýar. Meger indi şu ekerançylyk gögerip-de, ýap-ýaşyllyk bolmaly. Şonda üşür öwünden şonda üşür berseň bolýar. Ýol näme indi, garyba kömek etjek bolýarsyň, edafa artykmajyň-da ýok. Näme etýärsiň? Şol garza garyba garz berýärsiň, on million hamana. Onsoň indi kim ekin gögerer, ýap-ýaşyl bolar, sen şu ýamaşan on milliony şol garyba bar-a suratynda üşüriňden diýip berersiň, o-da Mehmedi meň bergim diýip-de saňa suratyny öwrüp berer musulman doganlarym. Şu suratynda bolýar, ýogsam dogry däl. Wallahu aglam bissawab elbetde zekatyňkyny gyzylyňkyny kümüşiňkini ony bermeklikde hiç bir muşkil ýok. Hawa. Bu tada musulman doganymyzyň soragynyň biri şu keşi wahme izdiwaji ke şu gün döwlet aga berýär. Aýa dogrumy? Gynansak-da biziň ähli sünnet wal jemaat Hanefi mezhebiň tertibine görä musulman doganlarym dogry däl. Ozam näme etmeli diýýärler-de. Jawan oglanlar bilen öýlenmän gezip berende kän, muşkilata düşüp berende kän, kynçylyklara düşüp berende kän. Musulman dogan näme etmeli diýýär. O-da näme etmeliden Hudaý saklasyn diýýär türkmen. Etmeli işi takwa ygtyýar etmeli. Sureýe Talagy barda oky. 29-njy paraň içindedir. Hudaý Tagalaň bir beren sözi bar. O-da şu wagt men toý etjek bolsam, sen toý etjek bolsaň, Haýsy bir kynçylygyň bolsa, bir baý aga saňa söz berse, he? Bir baý aga saňa söz berse, şeýle-şeýle, palanjan, işiň bolmasyn, men özüm seň arkaňda ba diýse, biz nägadar gaýgysyz bolýas, bilýäňmi? Ýedi gat asman, ýedi gat ýeri ýaradyp, ýokdan bar edip, älem-jahan saklap duran Allah jelle jelaluhu söz beripdir. We men ýettekillah her kim tagwa etse, her kim Allahdan gorksa, ýagny günäden gaçsa, şübheli zatdan gaçsa, harama meňzeş zatdan gaçsa, näme etjek ýa Allah? We men ýettekillah her kim Allahdan gorksa, günäden göwresini çekse, şübheli zatdan göwresini çekse, ýej'al lehu mahraja Allah şoňa ýol açjak. We ýerzukhu min haýtu la ýahtesib, Gümän etmeýän ýerinden Hudaý Tagala şoňkyny ýetirjek diýipdir. Şu Allataýyn beren wada musulman doganlarym. Onsoň şu taýdan bar ýüregi Hudaýa baglap, şu zatlardan göwrämizi çekdik, Hudaý Tagala gümän etmeýän ýerinden seňkini dogrular. Birde gynansak-da, sen şu gün şu toýlar zatda biz özümiz beter gynaldygyl-la bilýäňmi? O ulakan mobyllardan almaly, iki metr ýarym ýahçalardan almaly, bilmeýän palança kömet almaly, o bir bir metr ýarym ýahça, ýagny telewiziondan almaly. Bir ýaşaýyş, ýaşaýyş gerek-dä. Şo bir adam ölüni nämeden çyryň? Iffete pakdameninden çyryň. Özüni zynadan saklajak, özüni fähşadan saklajak. Howa sen gerek zadyňyzy alyň. Özümiz gynaldygyl şuny. O jüre toý tutmaly, palan etmeli. Pygambaryň wagtynda hemme zatdan beter iki zat aňsatmyşdyk. Birä toý etmek aňsatmyşdyk, birde ýas tutmak aňsatmyşdyk. Toý etmek aňsatmyşdyk pygambaryň wagtynda, ýas tutmak, ýas tutmak bir ölýär-ä, şonda aňsatmyşdyk. Şu günki biz özümizden beter gynaldygyly, o-da musulmançylykdan aly bolup gelip ýör. Oňa-da haram diýýäňiz, muňa-da haram diýýäňiz. Baba, özümiz şuň gynaldygyly. Baryň bilen barlaşyp-da öýlenmeli bolsa, baryň bilen barlaşyp-da jaý salmaly bolsa musulman dogan, gün oňşuk bir bar ahym oňuşmar ýalak däl. Onsoň şo taýdan bar ahym şol ýaňky wame izdiwaç musulman dogan dogry däl, halal däl musulman dogan almaň. Alsaňyz özi iki ýagdaý ortada bar alsaňyz. Eger Hudaý Tagalaň nazar rahmatyndan düşmedik bolsaň, Çarhaý haýat tersine aýlanman durar. Ýaşaýşyň tersine aýlanman durar. Başyňa ýok-ýok belaly gelmäne durar, şu eden işiň derekli, şon bu Hudaý Tagala bilen eýlan ejeň. Ýok, Hudaýyň gözünden düşen bolsaň, ha, Allaň rahmat nazaryndan düşen bolsaň, haram iýen adamlara ola ýokaýan ýalak bolýar-da, bilýäňmi? Olara zat diýilmeýär Hudaý saklasyn ýöne. Onuň bu taýdan işiň yzy gaty kynçylyk bolar ýöne. Hop. Tada musulman doganymyzyň soragy bir, bir sorag şu boldy ki, ene-atam haja gidigsiz diýýär. Men ene-atamdan öwünçä haja gidip başarýar musulman dogan, eger saňa farz bolan bolsa haj etmeklik, onda sen zerur gitmeli bolýarsyň ýagny. Muny ene-ataň garypmyşdyk. Sen baýypdyrsyň. Haj saňa farz bolan bolsa, bu taýda sen hetmin gitmeli. Elbetde, seň boýnuňa parz dä bolsa, bilýäňmi? Parz dä bolsa, ene-ataň höwäsi bar bolsa ki, nefil haja gitmeklik sen üçin musulman dogan, o taýdan beter gelşiklisi şu ki, sen ene-ataňy öňüni çek iber. Onda-da ýöne gitjek bolsaň, oň dogrulygyna hiç bir irat ýok, elbetde. Nur däde göreýin bolýan bolsa inşallah çäşim. Bu tada musulman doganymyzyň soragynyň biri şu derýaçy mesnui bar. Haýsy bir derýaça bolsun da akar ýatan suw bar. Şu ýatan suwdan dehek kylmaklyk bolýan we dykgat ediň suwda üç däne sypat bar. Şoň reňgi üýtgemese, tagamy üýtgemese, ysy üýtgemese dehek kylsaň bolýar. Görseň bar owadanja suw-da şeýle dälmi? Bir yrat ýok, suwlugyna ýa suw jaýynda. Reňgi üýtgän zady ýok, tagamynyň üýtgän zady ýok, ysynyň üýtgän zady ýok. Suratynda şolar bilen dehek kylmaklykda muşkil ýok. Ýogsam dogry däl musulman doganlar. Hop. Sada musulman doganyň biri. Hop. Sana bolman no. Hamide ak. Hamidjan golen gelip bilýän. Selamun aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Salam Elhamdülillah. Hacı gowmy ýaşymy? Elhamdülillah. Gowmy özüň? Elhamdülillah şükür. Sen musulman dogan. Işiň bolsa aýda. Hacı men öýden çirim wamy mesken aldym. Hawa. Onuň muňda çar derset diýip zat etdi. Indi şuny öýde tikdik, zat etdik. Indi şu näjireräk bolýar? Haram bolýarmy? Näjiräk bolýar? Bize eden işiň dogry däldigine haramlygyna şek ýok. Dogrulajak bolsaň näme etmeli indi? Şuny Sen bir gapdal ýykypdyrsyň, indi şuny düzeltjek bolsaň näme etmeli? Ode etmeli işi, ýürekden eden işiňe gynanmaklyk gerek. Oturyp Hudaý Tagala ýalbarmaklyk gerek, Ýa Rabbi Alla öwrüläp şeýle bir zady söyle men barjakýa diýmeli. Ozam şy wam derekli seň ýaşaýşyňa näçe giripdir? Ýüz million? 150 million. Her näçe bolsa ol peýdasyndan başga. Peýdasy ki edafa berýän garamatyň şol mygdar ýuwaş-ýuwaş ýaşaýşyndan bidune niýeti sadaka. Sadaka niýet etmäni garyplara, muhtaçlara olarda aýtmaly däl şeýle bir zatlaryny. Şolara berseň inşallah Hudaý Tagala seň ýüzüňi dünýe ahyretde ak eder inşallah. Onam şi jaýy men elim ýetse ýa elimde pulum bolup zadym bolup jaýy ýykyp da başga zat etsem o-da bolýamy? Ýok o dogry däl agam. Wagty şerigat ýol goýupdyr dämi? Şo sen şu ýola görä bol. Sen muny ýyksaň gaýtam bol eýni barahym öz malyň özüň nabut etdigiň da. O-da şerigatda dogry däl. Şerigat saňa ýol görkezipdir. Bir ýalňyşlyk bolupdyr. Şu ýalňyşlyga tobasy bar. Nagadar tobala bolýar, şo wagt Hudaýa ýalbarmaklyk bilen. Muny ýalak tobalaňda jerime malysy bolýar-da. Şu jerimäňi berseň inşallah taala Hudaý taala inşallah afw eder seni. Eliň agyrmasyn sag bol döwletiň artsyn. Sag başa aýtjak bolduň bolsa. Eliň agyrmasyn ýaş. Bolýar. Allah kabul. Hop. Ýene musulman doganymyň biri bar. Emranjan da geljek bolupdy. Emrandan öňçä Pälwan geldi, bir göräýin gelibilýär. Hop, ta soraga baraý. Salam aleýkum. Salam aleýkum. Wa aleýkum salam. Han oglan gowmyň? Näza ussa gowmalyň? Elhamdülillah. Samatyňmy? Allah kuwwat. Gowmy özüňiz? Men öz peýjime gelip bilemok, bilmeýän seň peýjiň äkelmeýär meňki. Şeýlemi? Ony bilmedim dogrusy. Ähtimalam bilmeýän zat bir zat edilipdirmi näme? Meňkini äkelmeýär. Jan Pälwan. Bu oglanlaň joft etdim. Hal gowdamy abla? Gowy. Ussat. Salamat bol. Şi zat köneksiz Kuran okyp bolýarmy ussat? Awratyň görünmese, göbek bar-a göbek. Göbek destek bile biliňe çenli. Şytan görünmän dursa, aýby ýok Kuran okaýanyň. Elbetde, edep taýdan gowşuky bir indi nämeje bol okymaly-da. Ýok, gyzgyn, jydaman dursaň, ýagdaýyň ýokmy, awratyň köketmeseň, göbekden ta diliň etegine çenli. Hiç bir irat ýok Kurany şo torda okaýan. Zerer ýok, he? Zerer ýok. Äý, indi bir mugt gyzgyn bolýa, ýa öýde otyryn bolýaň, hulasa şoforymdan şony bir soraýyn diýdim. Hem-de öňki seň aýtýan kepleňe men ýetdim, gowy-da ýetdim, ussat. Näme hakynda? Äý indi şy wasyta şu zatlaň zatlaryna wasyta edilmeýärmi ýa ölleşýä ýa bir zat bu zatlaň aňyrsyna ýetdim men. Allah uzak bersin. Allah. Ha, öň sen men höwür gaty muhalyfdym men. Allah ýaranyň bolsun. Ola ýok Zat şu wagt şu Kurany okaýaňda 100 seferinde bar 500 ýanynda menden dile diýýär. Dogrudyr. Biz başga zatlaryň yzyna berip ýörüs. Kurany okysaň, Kuranyň terjimene barsaň, bulaň aýtýan zadynda eser ýokdur ýa. Eser ýok. Şo-da Kuranyň özi aýtýar, 100 ýaňa 100 seferinde 500 gezek menden dile diýýär. Dogrudyr. Allah uzak bersin, Allah sagamat bersin. Boldy Hafyzjan gaýrat et. Begendim. Bolýa, bolýa, haýyş etýän, Allah kabul etsin. Essalamu aleýkum. Bolýa. Boldy. Hop. Kitapdaky ýazygyl soraglara-da baraýyn men. Bendeleň haky ýanmasyn. Musulman doganymyzyň soragynyň biri şu bolagly, Sol el bilen iýmeklik näme hetde günah diýipdir. Gyz musulman doganlar, Pygamber Hudaýsalamyň öz mubarek hadysy bar ki, sol el bilen şeýtan iýýär diýipdir. Şeýtana meňzeş bolmaklygyň günäligine hiç bir şek ýok. Onsoň nähitde günah bar diýmekligiň özünde bir mana bar-da, Aý harammy, harama meňzeşmi, halal sünnetmi, ýene bir zatmy? Iňki ulakan günä näme? Aý bu günä ýeňiljek ahyr. Kiçijik günä diýmeklik, günäni kiçijik bilmekligiň özi bir iňki ulakan günäň biri şu. Günä diýende bir ot-da, bir ot. Ulakan. Saman taýaň bar. Şoňa bir zerre ot düşse ýuwaş-ýuwaş ölçerip gitýär-de, şeýle dämi? Günä diýenlerde şoparym biziň sogaplarymyzy ýakýar. Haýyr-hesenatlarymyzyň nabut bolmaklygyna sebäp bolýar. Haýyr-hesenatlarymyzyň onuň-munuň jübüsine girmekligine sebäp bolýar. Onsoň şu taýdan sol el bilen iýmeklik bi şeýtanyň işi, şerigat taýdan bar ahy munuň ulakan günäkärlikdigine hiç bir şek ýok ýaly. Ilmi taýdan sen şu şuny gürrüň edeniň bar, ilmi taýdan o-da şu sol el bilen burun arassalanýar. Sol el bilen aýak ýolda ýuwulýar. Şi sol el Ki, şu wagt şi hapa zatlaryňkyda, arassa zatlaryňky näme sagat. Oň şu taýdan oň hakynda ýalňyşmaly däl. Sada, Maşatjan diýipdir, wam almasaň beter gyn diýipdir-da. Wam almasaň, wam alsaň. Näme ýagdaý bar o-da? Wam almany kynçylykda gezip ýörsiň, namazyň, namaz jamatyň, din diýany töwra başaryndan Allah seň arkaňdadyr, kynçylygynda-da kömek eder. Emma wam alyp-da, bu kynçylyklary çözjek bolsaň, Alla ta arkaňy boşadar, onsoram oň elini baş açan ýygnap bolmaz ýaly. Hop. Taze musulman dogan men soragyňa jogap berdim. Men bir tarapdan soraga jogap berip barýan. Hop. Dykgat ediň wede Lara zat gaçanda. Şi awal bir fetwa berýärdik biz, şo fetwany ýa ýakynky üýtgetdiler. Gadym bir kişeçik hamana gurbaka serçe ýalak zat gaçsa, palança bedre çekmeli. Ondan ulakarrak palança bedre çekmeli. Ony ulakarrak palança bedre çekmeli diýip, şo höküm bize owal ders berende guýyňky diýip aýdyldy. Soňram ulamalar ussatlar oturyşypdyrlar, gürrüň etdiler, aga şo lary bar lary, kän suw bar içinde. Şo kän suw lary-da şol guýy bar-a, yrkýa, şoň hökmünde edip bar, şo dogrusynda Gurbaky ýaly zat galsa şondan 20 ila 30 bedre çykarsak inşallah taala şonuň halallygyna hokm edilýär. Hop tada iner eken. Tada musulman doganymyzyň biri sorag sorapdyr. Dükdere gitdim diýipdir. Osam külýelemiň daşy bar, dükder maňa abyjow iç diýip aýtdy diýýär. Aýa şuňa ijaza barmy? Dykgat ediň ony musulman doganlarym. Biz bärdäki bi tükän ugurda Iranymyzda da indi abyjow diýip satýarlar, elkül ýok diýip ýazgylar. Oň hiç bir muşkili ýok içmekliginiň. Eger elbetde haýsy başga ýurtlarda abyjow bolsa, Oňda alkoly bolsa, şo towda mes etmeklik ýagdaýy bolsa, haramdan derman diýip gullanmaly bolsa, näçe şerti bar. Awaldan halaldan derman tapylmaýan bolmaly. Halaldan derman tapylsa-da peýda bermeýänligi edilipdir, görlüpdir, peýda berenok. Awalkysy. Ikilenjiden, musulman dükder şoňa hökm etmeli ki, wally, palan zat saňa derman diýip, palan haram zat saňa derman diýip. Üçlenjiden, şo dükder-de şu hökm etmekliginde bizi muşa azmaýyşgahy etmeli-dä. Syçana hak edip dawa-derman berip azmaýyş etýärler-ä, bizi ol etmeli-dä, belki o tejribe edilen zat bolmaly. Dördlenjiden-de, şoň peýda berýäni-de ýüzde-ýüz tejribeden geçen bolmaly. Bäşlenjiden-de, Diňe derman mygdasy şondan peýdalanmaly. Ondan ezafa dogry däl. Şu suratlarda bolsa şon ýaly haramdan peýdalanmaklyga ejaza bar. Sada musulman doganymyzyň biri sorag sorapdyr ki, Imam Azam Ebu Hanife rahmetullahi aleýhi näme kitap bilen tanymaly diýip. Eger Rical Ahun Gümmede barsaňyz, ýa muhtelif Ähli sünnetiň Marahym suratynda kitaphanalaryna barsaňyz, Ymam Azam rahmetullahi hakynda inçeme kitaplar ýazylgyly. Şolary okyp bilseňiz, meň öz instadan hem search edip tapmak kyn bolýar, telegramdan zatdan gelseňiz, Ymam Azam rahmetullahi hakynda inçeme gürrüňler zatlar goýulgyly, inşallah olardan-da peýdalanyp başararsyňyz. Çitur Azzahi munharif şede we sibra çit. Düşünmedim balim näme diýýäniňe. Tada maşatjan bir zat sorapdy. Dykgat ediň wede üşürden zekatdan mesjide kömek etmeklik bolýan bolmaýan. Wede dykgat ediň musulman doganlarym. Asyl üşür zekat garyplaň haky. Muhtaçlaň haky. Garyplara bermeli, muhtaçlara bermeli. Şol adamlar eke şygat mähsuly bar, şygadar baý, zekat berip dur. Şol adamlaň zekatdan başga bir zat boýnuna farz. O-da näme? Din-diýanata metjit bolsun, hüjre bolsun, garyp bolsun, nä mygdar kömek gerek bolsa, muňa nä pul gelip duran bolsa, şo mygdar kömek etmek şolaň boýnuna farz. Munda men edemok, Mufti Mehmet Şefi Osman rahmetullahi aleý Maryful Kuranyň awalky jildinde şeý diýipdir. Onsoň dykgat ediň öze, asyl şu zekaty garyplara bermeli, muhtaçlara bermeli, metjide bermeli däl. Metjidiň kömegi şo obaň baýlaryndan, şäheriň baýlaryndan, şolaň malahym öz artykmaç malyndan berilmeli. Hom haýsy bir suratynda üşür zekaty metjide berseň bolýar. Oda dykgat ediň, bir suratynda ki şu tada ýani bir garyp oba ýa bir garybrak şäher ýa hulasa bagyşlaň ha bilansyz bahyrrak şäher hüjre ýörimännu metjit ýörimännu Şoňa din ugry ýörimänok. Şu ýörimän duran wagtynda şol ýalak daraň diregiň içinde üşürden zekatdan-da metjide, hüjrä bir zada kömekleşmeklige ejaza. Oňa-da iki ýol aýdypdyrlar. Gawy ýol-a şi, şol obanyň bir garybyny, edermenräk garyplar bolýar, oňa diýýärler palanjan sen şu nesýetde salyber metjidi, nesýetde şu hüjrä kömek ediber, nesýetde palan ediber din ugry diýdiýär. Onam bärde üşür zekady şo garyba berilýär, garyp-da gidip bergisini berýär. Iňki gawusy şi. Ondan bärde diýýär, şol metjidiň urasy bir bir ynamly adamlar bolýar, üşür zekady şolaryň ellerine berýär. Onsoň muňa temlik diýip bir öz tertibi bar, şo suratdan şony dogurlaýarlar. Ýöne ýaňky aýdanym bolsa, asyl şi bu zatlar garyp-gasara berilmeli zat, o şo suratynda bar, ahyr bir daraň direň bolanda ýaňky tertip bilen ejaza. Şäherinde biziň şu wagt öz türkmen saramyzda nagadar maldar adam bar ki, bu zatlara haýygatynda hiç bir ihtiýajy ýok haýygatynda. Bu tada musulman doganymyzyň bir soragy şu ki, haýsy aýy Kuran diýipdir-da, ki ertir Hazreti Isa aleyhisselam, Hazreti Isa aleyhissalatu vesselam bilen enesini Hudaý tebarek we taala ertir kyýamat güni şol tamam mesihiler, nasaralar ki Isa aleyhisselamy ilah bilipdirler, mabut bilipdirler, ybadat edipdirler, selip surat dakynypdyrlar, şo soň şoňa sygynypdyrlar, ýalbarypdyrlar, şony hazyr-nazyr özi görüp duran bilipdirler. Haýsy bir aýaty Kuran Ki şeýle bir zady küllen inkar etýär diýýär. Dykgat ediň öze, 116-njy aýat, 117-nji aýat, 118-nji aýat Sure-i Maide. Sure-i Maide başdan aýak 120 aýat. Şoň iňki ahyrky sefini baryp okaýsaňyz, Allah tebarek Rabbymyz şo zady Hezreti Isa aleyhisselam dilinden aýdypdyr ki, Ve kuntu aleyhim şehiden ma dumtu fihim. Şonda datgahi bolýar Allah. Hezreti Isa aleyhisselam enesinden soralýar, sen aýtdyňmy? Hezreti Isa aleyhisselam soralýar, sen aýtdyňmy? Ki şular seni şeýle tutan ilah bilsinler, mabut bilsin, ýa Rabbi men beýle bir aýdama, inçe bir gürrüňler aýdyp-da, bir aýtýan gürrüň şu, Ve kuntu aleyhim şehiden ma dumtu fihim. Ýa Rabbi Allah şaýatdym, Beni Israýylyň bolup ýörşülerine, madamyki aralaryndadym. Felemmâ teweffeýteni, ýa Allah, ol wagty ki meni bulaň arasyndan göterdiň, kunte enter-rakîbe aleýhim, ýa Rabbi Allah, has sen şolara nigähban, we kunte we ente alâ kulli şeýin şehîd, ýa Rabbi Allah, sen bir zada hazyr-nazyr, agah sen diýip aýtýar. Ştada näme diýip Isa aleyhisselam, men hiç zatdan habarym ýok diýýär. Ony türkmenler näme etýärler bilýäňmi? Biz diýýär, Behawetdini çagyrýas, ony çagyrýas, sebäp bilip çagyrýas. Gözüňe döneýin. Habarsyz nähili sebäp bolmaly? Habarsyz. Sen habarsyz tükde çagyrýaňmy? Habarsyz aýalyňy çagyrýaňmy? Habarsyz eneňi çagyrýaňmy? Habarsyz dostuňy çagyrýaňmy? Isa aleýhisselam ulul azm pygamber, sada pygamber däl, sada nebi däl, sada resul-de däl. Ulul azm pygamberleň, resullaň içinden Ulul azm, sahybany azm Hudaý Tagala şony aýratyn Kuranda ýatlan pygamberdir. Men habarym ýok, öz Beni Israillerden, Isewilerden, Mesihilerden maňa sygynypdyrlar, çagyrypdyrlar. Men habarym ýok diýip aýtýar, biziň türkmenimiz Behawetdin çagyrypýar, habary bar diýip. Berçep daraşen diýýär, berçep falan diýýär, o falan diýýär bilýäňmi, musulman doganlarym. Gaty ýalňyş ýani. Gaty ýalňyş. Ýani habarsyzy çagyrmaklyk gaty bir ýalňyş ýani. Oňam ýaňky aýat 116-njy aýat, 117-nji, 17-nji aýat, 118-nji aýat sure Maiden baryp okysaň şo tada şol aýaty taparsyňyz. Hop. Bu tada musulman doganymyz nikahy mesýardan sorapdyr. Sat bilen ýazypdyrsyň, ýok, sin bilen ýazylmaly. Nikahy misýar diýenleri fakat birçe däne parhy bar bärdäki nikälerden. Galan hemme zat jaýynda. O-da näparym, bir däne zenana bar. Haýsy bir suratynda, şaýat gyz oglan bolsun, şaýat dul zenana bolsun. O näme etýär? Başga bir erkek adam hulasa şöyle öýlenmeli bolýar. Oň başga bir aýaly bar. Ýa hulasa haýsy bir ýagdaýda şu şu zenana ki şoňa barjak bolýar. Bu näme diýýär? Sen diýýär hepdede maňa bir gün gel-a diýýär. Iki gün gel-a diýýär. Ondan soňam harç harajatyny öz boýnuma diýýär. Bu güneşiň bilen işiň bolmasyn diýýär. Men diňe pak damenimi saklajak, suratyny men diýýär, ýaşajak diýýär. Onsoň ol oglan uşak ondan önýär, nafaka nätjek bolýany miras, şo suratynda enelik, atalyk, haýsy bir zat eken nikada bar, hemme zady bar. Ýöne şo zenany öz hakyndan geçýär. Hakky näme? Ýaňky hamkaby düşekdeş bolmaklyk hakyndan hepdede bir gün, iki gün ýa fark etmeýär. Haýsy bir zat özi razy bolsa, günüňşuk taýdan-da şo suratynda meň öz boýnuma, seň işiň bolmasyn diýýär. Şo suratynda şoňa nikahy misýar diýilýär. We şo suratynda şyň, eger suratynda bolsa şoňa ejaza bar, munda bir müşkil ýok. Hop, Emran pälwan göreli gelip bilýän näme diýjek. Ýa samadym. Emranjan, garagözüm bolmandy. Üç sefer adyň üstüne klik etdim, bolanak. Hop, bir tane soraglara gözläýli. Tada musulman doganymyzyň musulman dogan bir soragy şi, ki wagty ki Allah tebarek we Rabbymyz iblisi jennetden çykarypdyr. Näpür bolupdyr ýamaşjadan Adam ata, Havva enemiz aleýhimessalam şol weswese bolupdyr suratynda şo bagdan iýipdir diýýärler. Şuny aýtjak bolýarlar. Şeýtanki beýle ýok diýýärler. Kawup çykarylan diýýär. Hop kawup çykarylan bolsa näpür ol aldanapdyr, näpür aldapdyr diýýär. Muňa şunuň mufassirleriň muhtelif kowly bar. Mufta bihi kowuşy, Kuranyň özünde şo geligli, Feweswese lehumeş-şeýtan diýýär. Weswese etdi diýýär şeýtan. Şeýtanyň weswese etmekliginden çürim ýanynda bolmaklyk şert däl. Daşdan-da weswese edip başlar diýýär. Eý şu wagt bila teşbih bar, ýa mosmerizm bar, hipnotizm bar bilýäňmi? Şol şeýtanla seni weswese etmek üçin hetmi ýanynda bolmaly diýen gürrüň ýok. Daş-töwerekden sen zehniňe Pikriňe zor ilga etýärler, weswese etýärler, weswese etýärler, şo suratynda bolýar. Oňam Hudaý Tagalaň pak kelamynda gelen gürrüň şo. Mufti Mehmet Şefi Osmani rahmetullahi aleýh-de Muarif Kuranda şu jogap beripdir, Feweswese lehumeş-şeýtan, şeýtan weswese etdi, şeýtan weswese etmesinden üçin-de o taýda bolmaklygy şert däl, belki şol jennetiň daşyndan şu suratynda weswese etmekligi başardaýarmyş diýip. Hop. Tada musulman doganymyzyň biri ulkan bir dertden sorapdyr. Dykgat ediň weze, bir adamyň silsile boly bolsa, ýagny peşew zol damyp, zol damyp duran bolsa, bilýäňmi? Şol adam näme etmeli? Ol adamlaryň weze etmeli işi şorta bar, şort, maýow şort bar-da. Şu maýow şorty geýmeli. Onsoň ýaňky gabat ýeriniň uçujagynda desmal bir zat goýýar ki, aňyrdan gelen zat näme şoňa siňsin. Onsoň ol adamlar näme etmeli? Her namazyň wagtynda bir dähet kylýar. Hamana daň atdymy, daň atanda dähet kylýar. O peşewini gelip dur, o bilen işi ýok. Başga bir zat derekli dähreti bozulmasa, o derekli ýamaşa dähet kylmak gerek däl ýagny. Hamana içinden ýel çyksa, ýa bir ýeri ganasa, ýa haýsy bir dähret bozýan zatlar bar. O zatlar orta gelse, onda dähretini täzeler. Emma ol peşew derekli zat derekli, oňa näme, hak etmeklik gerek däl ýagny. Onuň şu suratynda her namazyň wagtynda, öýläň wagtynda şeýle, ikindin, agşam, ýassy, onam şol gylan dähreti bilen Başlamany parz okajakmy, kaza okajakmy, Kuran okajakmy, näme okajak bolsa okybermeli. Şo peşew damyp dur menden, otamada degendir, balagymada degendir, bir zat degendir, bu zatlar hiç wagt derňäpmemändir, derňemänjekde şo okybermeli. Onsoň, o jüre bolanda bir zat-da bolýar-da, hop peşew zor seň ýaňky maýagyň içinde zor ysy çykýar, zady çykýar. Eginbaşyny haçan nöwet etmeli, şu is zat kokypda bir adamyň töweregindäki ynjydyp bir zerer berýän wagty bolýar, şoňa çenli şol eginbaş bilen gezibermeli. Şu suratynda namaz zadyny inşallah. Ýerine ýetirer namazy ebet äpbermek bolmaz ýani. Butada ýene bir sorag musulman doganymyň soragy şuki, şertbendi saýtlarda, fark etmeýär her ýerde bolsun, şert diýilýän zat togsanlanjy aýat, 91-lenji aýat, Sure-i Maidede, Innemel hamru wel meýsir rijsun min ameliş-şeýtan fejtenibuhu leallekum tuflihun, Rabbymyz Allah tebareke we teala arak-şerabyň-da haramlygyny aýdypdyr şu zada, wel meýsir gumaryň-da haramlygyny aýdypdyr. Gumarda näme bar? Şert bar. Şert diýende näme? Utmak bar, utdurmak bar-da. Şoňa şert diýilýär. Şu suratynda bar hem onuň haramlygyna parh etmeýär. Her ýerde bolsun ýagny hiç bir şek ýok ýagny. Bolar bolar inşallah doga etýänler hemde siz maňa doga ediň. Çe miqdar azabı raket mi tavan wuzu gerek. Dikkat musulman doganlarym bolsa ne migdar duran suwdan dehek kylyp bolýar diýipdir-de. Duran suwuň migdary ýok. Hamana ýagyn ýagypdyr. Sen düze çykyp dursaň, arassaja suw. Ne arassaja suw, şundajakdan fark etmeýär. Sen şondan ne dehek kylyp başarýarsyň. Oňa palançy bolmaly diýen gürrüň ýok musulman doganlar. Wagty ki suwuň arassa bolsa, az bolsun, kän bolsun, onda bir müşkil ýok. Musulman doganlarymyz biri sorag sorapdy, Käý futbal gözlemeklik halalmy diýipdir. Dykgat musulman doganlarymyz, awwala şonda tezýe owgat bar. Wagtyňy boş geçirmeklik bar şonda. Biri gül gurupdyr, biri-de gurdurypdyr. Maňa saňa ortada näme ýetýär? Bir zady öwrenipdiris, bilýäňmi? Wagtymyz boş geçýär. Ýarym bir ýar biziň dünýämizde şinde peýda ýok. Dina dursun. Futbal gözlemeklikde ýarym ýar seň dünýäňe peýdasy ýok. Onsoň bar 18-nji paraň başjagazyny oky. Sure-i Mu'minunda Allah Teala kad aflahal mu'minun ellezine hum fi salatihim haşiun wellezine hum anil lagwi mu'ridun diýýär. Allah tebarek we teala şol imanly adamlar ki nejat tapjak haýsy imanly adamlar bihuda zatdan el çekýär diýipdir. Peýdasyz zatdan el çekýär diýipdir. Onuň şu taýdan awwala şoň peýdasyzlygy bar. Wagtyňy boş geçirmeklik bar. Ondan soňra-da ýene-de bir zat bar. Hanefi Mezhep boýunça göbekden, göbegiň eteginden, göbegiň özi, ta dyzyň etegine çenlim awrat. Munda gözläp durmak bar. Sen gözlemeýän ýeriňde gözläp dursuň, gözüňe düşýär. Bu-da dogry şerigat boýunça, mezhep boýunça haram zat. Gözüň harama düşýär, bu-da üstüne. Weli nälekem, täze kitap çap boldy. Okaýaňda Ýöne walakin doýaňak, Futuhuş-Şam diýen. Nägadar sahabalaň zatlaň çeken zähmetleri. Ençeme gowy kitaplar bar. Biz bir ummatyň adamlary ki biziň kitabymyzyň Kuranyň başynda inende ikra diýip gelipdir. Oky diýip Hudaý Tagala. Kitap okaýaýlyň, Kuran okaýaýlyň, La ilahe illallah Muhammed Resulullah düşünjek bolaýlyň, namazymyzy düşünip okajak bolaýlyň, öz Kuranymyzy düşünjek bolaýlyň, şerigatymyzy düşünjek bolaýlyň, mesaili ruzy okaýaýlyň. Bir zatlary okaýaýly, bir zatlara wagt goýaýly ki, wagt aklymyz oýlansyn, aklymyz goýlansyn, pikrimiz güýçlensin, duýgymyz artsyn musulman doganlar. Muny ýaly bihutlarlar bilen musulman doganlar bu zatlar dogry däl. Fark etmeýär. Filmi, serial-da şoparym. Woleýbol-da şoň üçin musulman doganlar. Fark etmeýär. Düşünip bilýäňmi? Hemmesi şoň barasy ýagty ýagdaýlar ortak gelýär. Okynansak da barasy. Ýogsam bolýa, futbalyň özüni oýnanyň aýby ýok. Futbal oýnan wagtyň werziş zat aňa bilýäňmi? Woleýbol-da aýby ýok. Şert gumar etmeýärsiň. Awratyň zadyny örtülgi, namazyňy-da muzahym de, ol okam bir döwlet. Her haýsy öz jaýyna gerekli zat. Emma şi bärde ýöne gözläp oturmaklyk musulman doganlar munda peýda ýok bile. Hop. Sada musulman dogan biraz sorapdyr, elbetde owal jogaby da geçdi. Zekat bilen üçlüň parky näme diýipdirler bolýa. Zekat diýenleri nagt puldan berilýänler zekat diýilýär. Kümüşden, gyzyldan, goýundan, sygyrdan, şulardan berýänlere zekat diýilýär. Üşür diýenleri ýeriň gürrüňi. Türkmende arada üşür zekat diýip hemmesini bir aýdylýar. Ýerden çykýan zadam berilýär. Hem ekilýän zat. Arpa, bugdaý, gawun, garpyz, pamyk zat zat bol. Fark etmeýär. Şolara näme diýilýär? Şolara üşür diýip aýdylýar musulman doganlar. Hop. Emran Pälwan Goreýli gelibilýärmi? Ýa Samat. Ýa mütässana. Bolmaýar. Hop. Tada musulman doganymyz selefiň hakynda açyklap berseň diýipdir. Selefiýet diýenler näme? We-de selefiň manasy näme? Selefi salyh diýilýär-ä. Selef diýip biziň geçenlerimize diýilýär. Diýanatda bizden owal geçenlere şolaryň hemmesine selef diýilýär. Onsoň emma şu günki gün ähli wal jemaat älem-jahanda Bir jüdägäne bir fyrga, jamaat, dört mezhepden aýra şu bir jamaat döredi, biz selefi diýip. Näme mebna bilen biz Kurana, sünnete amal etjek diýip. Hom bulardan owal sorag şu boldy, hop siz Kuran sünnete amal etjek diýýärsiňiz, dört mezhep näme amal etýär? Kuran sünnetden başga bir zat amal etýärmi? Ýok. Onda siziňki näme onda? Molana Menzur Nemani rahmetullahi aleý Munazara ähli sünnet Pakistan Hindustanda şile bilen baý oklaşyp baý munazara etdi. Şundan näme peýda bar, näme şeref çykjak, näme etjek, näme boljak baý oklaşdy, şeýle şular düşündirdi, emma gynansak-da olar dänmediler, yza gaýtmadylar. Hop, maksadyňyz näme onda? Hop, Kuran sünnete amal etmeklik bolsa, o dört mezhep-de Kuran sünnetden başga bir zada amal edenak. Hok Haýrul Kurun Pygamberimiziň yz ýanynda dörän mana hem ymamlar zatlar bir ýol düzüpdirler. Selefe gerek galsa şondan aňyrda selef barmy? Siziň gelip-de selefi diýip bir Kurana hadise amal etjek diýmekligiň näme? Onda bula bir däne düzgün okdurdy orta ki hawa şeýle şeýle. Biz aga şu dört mezhepden öz barahym geregimizi alýas diýip. Dört mezhebiň içinde haýsy kowul rajih bolsa şony alýas diýmän durdular. Hop, aýat siz Şeýtmeklik bilen näme peýda etdiňiz ummata? Ýene-de şu öňki yhtylaf, tafawutlar jaýynda-da. Onam aýtjak bolýan sözüň gysgasy o-da, şu türkmen il arasynda bar gynansakda selefi men diýip berenleň eddiasy Kuran sünnet, Kuran sünnet, Kuran sünnet diýendir. Kurany sünnete görä bolmaly diýip aýtýarlar. Hop, dört mezhep-de Kuran sünnete görä-de şeýle dälmi? Başga bir zada görä däl. Hop, oňa aýtjak bolýanym, şular şu şuar bilen orta geldiler. We gynansak-da ummat şolaňdan nagadyr ha zerer çekigeli. Şu wagt şu jamaat akydada sekiz jamaat boldy. Dört mezhep ehli sünnet akydada bir akyda. Arada ihtilaf akydada ýok. Bäzem bir mebahisi kelami bar, şonda bara muhtelif boldy. Emma gynansak-da şu türkmen iliniň arasynda bar, şu wehhabi wehhabi diýeli şola, şula akydada sekiz jamaat boldy gardaş. Ondan soramda. Kuran sünnet Kuran sünnet diller nedir? Emma gynansakda şi oňa muňa Osmani bir zat diýip at dakýarlar. Şo Osmanilerden şi selefi men diýip bereniň bir birçe parhy bar aý şolaň başga parhy ýok. O-da näme? Osmani diýip berleri öwlüýalary çagyrýar, şeýhlerini çagyrýar, pirlerini çagyrýar. Bular çagyranak. Kuran sünnet diýip näme bedgat bu aralarynda bar. O ulakanlar ýaňarak dünýeden gidende, men öz aýadyna bardym. Aýadyna bardym. Jynazasyna barmadym ki, täýit bolmasyn, men şuny täýit etdigim bolmasyn diýip. Aýadyna bardym ýöne. O gyzylja çekdirip berip durlar. Hany Kuran sünneti? Gireňde Kuran oky. Hop, aý şu sünnetde bar zatmy? Sünnetde ýok zat. Hany onda siziň Kuran sünneti? Ýene bir şoarda. Nikah gyýyşlaryny men gördüm. Şol adamlar eke şu türkmen sährada bar hem baş bolup dünýeden gitdi şu zatlaryň hakynda nikah gyýyşlary iki gözüm bilen gördüm. Sünnete görä de. Jynaza okyşlaryny görýän. Sünnete görä de. Jymgalaryna heleýli howalele kim girip barýar. Bir hiç bir dogry hijap ýok. Ýol aýra de. Sünnete görä de. Şoňa meňzeş ençeme zatlar musulman dogan. Sünnete görä de. Ýöne Kuran sünnet Kuran sünnet. On bula gynansak-da bar ahym. Ýöne bir gury şoar-da. O nagadar ha mesaillerde şula ähli sünnete külen ters ýani. Üç talak çe bir adam nowzubilla bir gurdan aýtsyn aýalyna. Juda juda aýtsyn, dört mezhepde üç talak üç talak juda bolýa, şuda şu günki gün türkmen iliniň arasynda-da. Başga älem-jahanda-da millete zyna tirkesip ýör Hudaý saklasyn. Senefi, senefi men diýip. Tarawa 20 rekat 4 mezhebiň arasynda. Hiç bir tapawut ýok aralarda. Haýsy bir ulama teferrüt edipdir, etamdan kenara goý diýýär. Bula gynansak-da 8 rekat okysaň bolýar diýip aýdygyly. O kitaby bar, ýazgylja meň elimde. Kime gerek bolsa men ibereýin. Kitabynda 8 rekat okysaň bolýar diýip. Öz hüjrelerinde bar ahym, çap bolan zat. Şoňa men Müslüman doganlarym. Dym, sözüň gysgasy, şuara gerek galsa şuar berýän kem. Allah Tagala Rabbimiz we kunu ma'as sadikin ittakullah Allahdan gorkuň diýipdir. Günäkärçilikleri terk ediň, ýekelikde haýsy bir ýagdaýda we kunu ma'as sadikin sadyklar bilen boluň, dogruçylar bilen boluň. Ýagny dogruçylar kim? Aýtýan kim bilen bolup biler deň gelsin. Aýtýan kim bilen bolup biler deň gelsin. Şol Henefi mezhebi maňa saňa delil, Şoňa görä amal etýän adamlar bilen bolmaklyk gerek musulman doganlarym. Ýöne bärde şuar bereniň bilen malahym gadym ýol, ak ýol, Kuran, sünnet. Ýöne bärde ma şuar berýärler gynanakda. Bulaň alyp berýän tertibi musulman doganlarym ne akydada dogrusyla, ne furuatda dogry. Menden size nesihat we-de men size bir kim aýtýan, şuny size Şu wagta çenli men hiç bir ahunyň agzyndan eşiden däldirsiňiz. Men göze dawat berýän zadym şi. Ine eliň aýasy ýalak men agydam hemme zadyny bellije gürrüň. Näçe müň däne wideo bar hemme zat aýdygyljak. Men size bir kep aýtýan, şony size başga bir ahunyň agzyndan eşitmäňiz gyndyr. O-da näme göze men duýgymy aýtýan, meň düşünýän zadym şu diýýän, ýöne siz doga ediň diýen. Men sizi allasam allaryn, men dilewar adam. Emma Hudaýtagala sizi allamaz. Siz oturdan ýalbaryň ýa Rabbi Alla, her kim bir zat diýýär. Ol ahun bir zat diýýär, bul ahun bir zat diýýär. Her haýsy bir zat ýalla maňa haky köket. Hak ulamany köket. Haka barýan, haka görä bolýan ulamany köket. Ýa Reb meni haka hedaýat et diýip, şu özüne ýalbaryň Jelle Jelaluhuň. Göresem diýşinde bolar, huşunda bolar. Hudaý saňa hak ýoly, hak ulamalary kökezer musulman. Hop. Dykgat ediň özde gaçak bir zatlar bolýar, gaçagy. Döwlet şularda gaçak elam edipdir. Darül Eftada bize berlen fetwa şi. Haý bir biz hökümetiň ýanaşan ýaşap gezipýäs. Düzgünleri biziň Hanefi mezhebine görä nagadar ýerde de. Haýsy hökümetiň ýanaşanda ýaşa sen? Amerikada bol, Ysraýylda bol, Ordonda bol. Parh etmeýär, Russiýada bol. Şo hökümetiň eline san ýaşap gezipýärsiň. Şo hökümetiň bir dünýewi düzgünleri bolýar. Şo dünýewi düzgünine, şoň düzgünine gulak asmaklyk gerek musulman doganlar. Ussat Kerim Merdahun merhumdan sorapdyr-da. Şoň ýoly dogrumy diýip. Ussat Kerim Merdahun merhumyň ýanyna men baran adamym. Haýyr-doga dersinde bendeden aldym. Henefi mezhebe gaty tabyg, şägirtlerine-de gaty şony tabşyryp giden adamlaryň biri. Emma gynansak-da soram daş-töwerekden bu gürrüňi gaty gowşadypdyrlar gynansak-da. Bu tada musulman doganlaryň bir soragy şu bolupdyr ki, är-heleý indi birden biri ölýär, näme namährem bolýar. O dünýede meger ýamaşlar içinde bile boljakkäm diýipdir da bolýar. O dünýede inşallah imanly gitseler bile bolar. O dünýäň hökümi başga, bu dünýäň hökümi başga-da. O dünýäň hökmüni bu tada ýöredip bolmaýar musulman doganlar. Hop. Ha nika meselem men bir aýtdym da, şondan izaha aýtmakdan gelşigi ýok. Sada-da musulman doganlaryň biri filmi mezhebi gözlemeklik telewizionda zatdan diýip durlar. Göze, film mezhebi diýip duranyň özünde owadandan owadan zenanany goýýarlar. Beýle şeýle gözläp duruň üstüne düşýäsler. Muzik içinde bar. Şu zat musulman doganlarym şuny halallykdan çykarýar. Ýogsam wagan dini zat bolsa şu instagramda telewizionda şu hudaý saňa bir beren ullakan bir nygmatlar bilýän gowulyga istifade edip bolsa muňa ýeter zat ýok. Hop bu gije bolar etsek näzire. Hop. Sana musulmanlygymy göreýin. 4-5 nefer Batyrymyz we tökenmäň gürrüňi. Bir göreýin musulman doganym tagaza beripdirler. Men klik etýän, mütässana bolan akýana. Şu başda 5 nefer de bar. Hop, bolman, gynansak-da. Sada ýazgy soragy-da bar. Tökenip bardy. Bu gije bolar edäýdi inşallah, näzbe? Men ýadap bardym. Ha, men ýadap bardym, bir göreýin. Biri gelse gelen bolýarlar. Salowmaleýkim. Waleýkim salam we rahmetullah. Sagmy otyrsyň? Sagmy Ahun näde ýagşymy? Elhamdülillah gowy. Gowmy özüň? Allah kuwwat bersin. Bir sapar. Jan Pälwan işiň bolsa aýtdy dur. Aý bir sesiňi eşdeýin diýdim, salowmaleýkim aýdaýyn diýdim. Jazakumullah haýran. Töwerek ýurtdamyň ýa Irandamyň? Irandam, Iran. Allah muvaffak etsin hemmejigimizi. Jazakumullah haýran. Allah kuwwat bersin. Assalamu alaykum. Ha. Hop, musulman doganlarymyň ýene bir soragy şu, ýaňky soragyň yzy bu elbetde. Är heleý birden bir ölýär, namährem bolýar. Näme üçin? Şonda nika bardy ortada bilýäňmi? Nika ölmeklik bilen gat boldy. Şo taýdan namährem bolýar. Elbetde, geçenki jelsede aýtdym-a, eger erkek adam ölse, zenanasy şony görjek bolsa başarýar. Şo näme diýip, şon bir zenana adam ölenden soňra dört aý on gün Oturmaly, ertibat seni külden gat bolanak. Şo-da heleý ejaza berýär adam ölse görmäne. Elbetde heleý ölse oňa erkek adama ejaza bermeýärler görmeklige. Çünki şu ertisiniň özünde mana şu aýal aljak bolsa oňa hiç bir müşkil ýok. Sada musulman doganymyzyň biri Safiýe bintu Huýeýden sorapdyrlar. Hazreti Safiýe razyýallahu anha bir ýahudiýe heleý. Ol adamsy bar, zady bar. Şo suratynda soran bila jeňgi galyban Heýberde Pygamber aleyhissalam şoň adamsy zady zany garşy çykyp Çykyp-da, uruşýarlar, jihad bolýar, zat etýär. Şo suratynda esir bolup düşýär. O bir azat heleý. O şodan Pygamber aleyhissalam şony öz ygtyýarynda goýýar. Näme etjek bolsaň diýip soran, o-da Pygamberimiziň zenanlygyny kabul etdi. Şo suratda Pygamberimize zenana bolýar özi. Namathaý gabry halet nebini. Men hakykatyny bilmedim. Wallahu alem. Her bir zat diýilýär. Bir elmi bir delil ýok. Şonuň nämeliginiň hakynda. Hop musulman doganlarym bir gije boldy daýy. Men esas hassa girip dur. Allah ýaraň bolsun. Iltimas dua jazakumullah. Esselamu aleýkum.